ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. Oşol kafir dogon musulman dogonni yanına alıp bağına bostanına giripdir. O özüne fahirlenip tekebbürlük bilen özüni zulmetýän halynda şonda aýtdy: men güman etmeýärin bu bağ, bu bostan hiç wagt weýran bolup dargasyn diýip. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. O güman etmeýärin kıyamet bolar diýip. O eger meni Perwerdigarymyň huzuryna eltseler, elbetde men bu bagda ýaxşyrak jaý taparyn diýipdir. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. Musulman dogony kafir dogonyna aýtdy. O özü de şoň bilen jedel etýän halynda aya kafir boldyňmy? Ol bir zada seni toprakdan halq etipdi. Ondan soň nutfeden halq etdi. Ondan soň sen azalaryny beraber edip, mu'tedel edip bir insan aýlandyrypdy. Lakinnahu Allahu Rabbi ve la ushriku bi Rabbi ahada. Lakin men etiqad ederim Allah tebarak ve taala men Perwerdigarymdyr diýip. We men öz Perwerdigaryma hiç kimi şerik karar vermerim. وَلَوْلَا إِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. O vakti ki bağına gireňde näme diýip maşaallah la kuvvete illa billah diýip aýtmadың. Yani Hudaýyň halany bolar we hiç kuvwet we kudret ýokdur meger Hudaýyň kömeki nusrat bermeginde bardyr. Eger sen men malymy we ewladymy özüňden kim görseň فَعَسَى رَبِّي أَن يُؤْتِيَنِ خَيْرًا مِّن جَنَّتِكَ وَيُرْسِلَ عَلَيْهَا حُسْبَانًا مِّنَ السَّمَاءِ فَتُصْبِحَ صَعِيدًا زَلَقًا. Şayet men Perwerdigarym maňa sen bagyndan da ýaxşyrak bag bersin. We sen bagyňa asmandan bir afety iýersin. Häs sen bagyň bir otsuz tahyr yer bolup aýlansyn. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. Ya da şoň suw gitsin, şu suratda şol suwy talap etmäge kadir bolmarsyň. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. وآفت bilen muhasara edildi şoň miweleri, yani dümünlüşden şoň miwelerini afet yetişdi. Pes şu hakda harj eden malyna eline awkalap galdy we aýtdy: "Ey kaşki ki men öz Perwerdigaryma şerk getirmesedim" diýip. وَلَمْ تَكُنْ لَهُ فِئَةٌ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَمَا كَانَ مُنْتَصِرًا. Oşoň üçin Hudaýdan başga kömek we ýarylyk berjek ýokdur. Oşol öz kuwwaty bilen de nusratlanıp Hudaýyň azabyny def edip bilmedi. هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلَّهِ الْحَقِّ هُوَ خَيْرٌ ثَوَابًا وَخَيْرٌ عُقْبًا. Şu halda we şu makamda ma'lum boldy, nusrat we ýarylyk bermek
faqat hak bolan Allah'a hastır. Ondan başkan elinde kudret ve nusret yoktur. Hudanın sogavi hemme zatdan afdallar ve Hudaya muti bolmaň agabati hemme zatın agabatından hayırdır. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Sen şolara dünya diriliğinin meselini beyan et. Dünya diriliğinin meseli bir suğun meselindedir. Ki biz şol suyu asmandan nazil ettik. Pes aralaşıp çıktı şol sebepli yerin otları. Pes şol al yaşlı otlar quriyip kül oldu. Yerler şoni uçurup çaşır yar. Ve Allah tebarek ve taala her bir zata qadir